Rusianyň ýokary okuw jaýlaryna okuwa edilen türkmen studentleri Türkmenistandan Rusia gitmek üçin Aşgabatdaky halkara aeroportyna baranlarynda zerur olan ähli resmi namalarynyň bardygyna garamazdan uçory goý berilmeýärler. Aeroportdaky Döwlet migratsiýa gurlygynyň iş şahärleri munyň sebäplerini türkmen studentleriniň okuwa edilen ýokary okuw jaýlarynyň Türkmenistandaky diplomy gaýul edilen uniwersitetlarning sanawyna girmeýändig bilen düşündirýärler. Bu barada Adatlyk radiosynyň habary patşası paytahtan maglumat berdi. Görnüsünden Rusiyanın yukarı kucaylarına kavul edilin studentların yurttan çıkmağında çınna qaymetele var. Oğlanların ve qizlerin elinde ähli derur ritmi namalar, Soltani institutun ya da üniversitetin çaklıgı, Rusiyanın ilçihanatının vizası, Türkmenistan'ın bilim ministerlerinden andan var. Olar aeroporta var, pregistrasi bölümden etsiyarlar. Yönü problemi sondan son, yani migrasi gullu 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 deyip enatalarin biri ananimlik shertinde habarchimi da gurrun berdi. Onun sadlarina ora, migratsa gullonun isyarlari Turkmen studentlarinin qaul edilen universitetlarinin ya institutlarinin, Turkmenistanin bilim ministerliğinin diplomi qaul edilyen daşar yurt yokuru kucaaylari baradaki sanowna girmeyendigin aydiyarlari ve olorun uchuru minmeyini rusat bermeyerleri. Studentler köpçürükrein uçara goy verilmeyar, yoksa olar dövlet kuramasının yollanması esasında derl öz enatalarının hatavını okamağa gidiyarlar şeyle de bilim ministerliği olara karşı hiç hili çaklendirme girizmedi. Ministerlik olara zirur olan resmi namaları verdi. dip aş şamatly ene anonimlik şertinde aýtdy. 2019-njy ýylyň aprelinde Türkmenistan ýurdu diplom kabul edilýän daşary ýurt ýokary okuw jaýlarynyň sanawyny iýlan etdi. Diplomy tassyklanýan ýokary okuw jaýlarynyň hatarynda Belarusyň 1, Gazagystanyň 2, Gürjiýanyň 1, Ukrainanyň 3, Russiýanyň 4, Türkiýanyň, Hindistanyň, Oňgorça we Xitaiň 100-den köp uniwersiteti bar. Adatlyk şol ýylyň 1-nji sentýabryndaky bu düzüginiň resmi sebäplerini anyklap bilmeýär. De Министрлиги санавыт çap edilende Türkmenistanlaryň şol sanawdaky ýokuryq gozailerden başga uniwersitetlerde oýyp bilmeýänligi barada hiç zat aýdylmaýardy. Görünüşünden indi Türkmenistanda şol sanawdaky ýokuryq gozailerden başga uniwersitetlerde ýa-institutlarda oýy maly däle edilipdir. Çağlary öňümizdäki günlerde Ýewropada 30maly enatylar Hedr Howsalyly ýagdaýlary başdan geçiriärler, dip Aşgabatly eni bellidi. Şol bir wagtda habarcymyz migratsiýa gullugynyň iý şäherlerine belli bir muktarda para veren kəvir enataların çağalarını uçara mündürməyə başaryandığına hem habar verdi. Adatlıq yokordakı talabın dini Rusiyanın mı ya da beyləki yurtların yokoru kucaylarına hem deyişli mi ya dəldiğini hədirlikçi anıqlap bilmedi. Şeylədə redakta bu barada dövlət miqrata qulluğundan ve bilim ministerliyindən qoşmaça maglumat ya komentariya hem alıp bilmedi. Yönü bu maglumat Rusiyada xarvı mobilizatsiyanın ıqlan edilindiyy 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 bu yurda gitmek edilindiyy edilindiyy türkmenlerin sağının köp bolmonda qalyandığı barada ka xabarların de Rusiyanın 17-ci oktabrda Ukrayn paytağıtı ki ve hücümlərini yeni güyüşlöndürən mahalına qabat geldi. Geçen hepte aşavata qabarçılarımız Türkmenistan'dan Moskva uçur biletlerini satyan avi kampanyaların de Rusiya siyahatçılık vizalarını almağı kömək ediyan kampanyaların önündə köp adamın üyüşündüğünü habar verdilər. Mundan ozol bolsa has taqiyy 7-ci sentyabrda qarışdı neşir Turkmen News Türkmenistan'ın hakimiyetlerinin 1 Okyabra Çenli Rusiya gitmedik Türkmen Taliplerini harvu kulluğa alıp başlayacaklığını habar verdi. Türkmen Hakimiyetlerinin daşarı dövletlere okuma ve iyilemeye gitmek isleyyen rayetları hiççili sebsiz uçarak oy vermedidi bilen bağlı vakalar Mundan ozolki olku yıllarda hem köp qaytalanıp bu tecri pandemiyadan önkü huzuusan da 2018- 2019cu yıllarda hasta güşlenüp Hakimiyetler bu çerrəlerin ve onun sebepleri var resmi derecede mağlumat vermeyerler. Bu barada dövlet devlet metbuotunda hem hiç saat aydılmayarı.